Azatlyk radiosynyň Roden Schwarz nemis kompaniýasynyň türkmen howpsuzlyk edaralaryny raýatlary ýygyrlamagy degişli elektron enjamlary bilen üpçün edýän bolmak ähtimallygy barada çap eden habaryndan soň Aşgabatdaky çeşmemiziň maglumatlaryna görä soňky 2 hepde bäri häkimiýetler VPN ulgamlaryny we Azatlygyň saýtyny petiklemek işlerini güýçlendirdiler. Azatlyk radiosynyň ýagdaýlardan habarly çeşmesi türkmen ýörüýti gulluklarynyň golaýda güýçlendiren petikleýiş çäreleri bilen bagly nemis kompaniýasynyň ýardym alýanlygyny ýa-da onuň massaga sorýanyny tasdiklap bilmedi. Ýöne ol türkmen howpsuzlyk gulluklarynyň Roden Schwarz kompaniýasynyň enjamlarynyň we programmalarynyň peýdalanmagy dowam edýändigini öňe sürdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky we regionlardaky habarçylary soňky 2 hepde bäri ýurtda VPN ulgamlarynyň aglawasynyň petiklenýändigini habar berýärler. Ýa-da Azatlyk türkmen häkimiýetleri bilen Roden Schwarz kompaniýasynyň raýatlary ýygyrlamagy degişli enjamlar boýunça hyzmatdaşlyk edýän bolmak ähtimallygy barada deriňe işini geçirip 31-nji ýanwarda bu deriňe netijelerini okuyuculara we dinleýijilere ýetiripdi. Deriňewden ma'lum bolşuna görä Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň birine çeşmesi Roden Schwarz kompaniýasynyň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi bilen gönüden-göni işlemeýändigini habar berdi. Ýöne ol kompaniýanyň türkmen hökümetini üpçün eden enjamlary we ekspert maglumatlary bilen ýörüýti gulluklar raýatlaryň özara elektron aragatnaşygyny ýygyrlaýanyny habar berdi. Şeýle-de deriňew netijelerine görä raýatlary ýygyrlamak işlerini aragatnaşyk pudugyny iş alyp barýan 2 ýerli hususy kompaniýa durmuşa geçirýär. Olaryň biriniň ýol başçysy Türkmenistanyň howpsuzlyk gulluklarynyň öňkü işgäri bolup, bu firmany gönüden-göni Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi dolandyrýar. Bu maglumatyň ýa-da Azatlyk radiosy Roden Schwarzyň adamlary ýygyrlamagy mümkinçilik döredýän enjamlary barada guramoçulukly jinayet we korrupsiýa maglumatlary proýektiniň kiber howpsuzlyk boýunça hünärmeni Michael Rizik Wozniak bilen gurrundaş boldy. Ol agdalýan nemis kompaniýasynyň internet saýtyny hödürleýän adynyň 3 önümini interneti aňtamakda hemde VPN-i bökdemekde ulanyp bolýanyny tasdiklady. Azatlygyň ýurt içindäki habarçylarynyň maglumatlaryna görä täze ile geçip Türkmenistanyň häkimiýetler ulanjylaryň VPN ulgamlarynyň peýdalanmagyna ömükli päsgelçilik döredip gelýär. 4-nji ýanwarda Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysy dekabr aýynyň dowamyna internet hyzmatlarynyň hiliniň çürt kesik petelendigini, köp sanly VPN-iň işlemeýändigini habar berdi. Ýöne 17-nji ýanwardan başlap häkimiýetler VPN ulgamlaryny dolup baglap ulanjylaryň Google Play teslimine el ýeterliligini çäklendirdi. Şondan soň bir hepdäniň dowamyna Türkmenistanyň internetde VPN gözleýänleriň sany 577% artdy. Bu barada Britan neşri habar beripdi. Türkmenistanyň internet üpçünçiligini döwleti degişli Türkmen Telekom kompaniýasy ýola goýýar. Türkmenistan internetiň hili boýunça iň pes bahasy boýunça iň gymmat ýurtlaryň hatyryna galýar. Ýurtda internetiň ortaça tezligi sekundda 0,5 megabit pesdir. Onuň aýlyk töleği 350 manada dollaryň resmi kursynyň $100 barabardyr. İnternet hyzmatlary boýunça Amerikan guramasy bolan Akamai Technologies'in maglumatlaryna görä Türkmenistanyň ýylatyň 20%-inden hem az bölegine internet el ýeterli. Halkary guramalaryň ýyllyk hasabatyna Türkmenistan söz we metbuat azatlygyny sistematik görnüşde kemsedýän ýurtlaryň hatyryna öňnäki orunlary eýelýär.